26 iyulda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gurban ogly Berdimuhammedow ýurdumyzda şäher gurulşyk maksatnamasynyň häzirki zaman talaplaryna we ýokary halkara görkezilýän laýyk derejede amlaşdyrylýanynyň aýdyň şany bilen Arkadagy şäherine geldi. Gahrman Arkadamyz ýer bilen Göktepe şaýolunyň ugruny gurulan Döwrewap köprüniň ýanyna geldi. Görnüşi ýaly ýurdumyzda ýol ulug düzümine degişli detgalyň gurulşyny we uluň oňuylylyk we uzak möhletlilik derejesine möhüm ähmiýet berilýär. Gahrman Arkadamyz ilki bilen köp zowlukly köprüniň aşaky gatynyň diwarlarynda ýerleşdirilen şekiller synlady. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy bu ýerde ýerleşdirilen şekillerde geçmiş bilen geljegiň özara baglanşygynyň bardygyny öýsü çekdi. Gahrman Arkadamyz türkmen ýylyna geçmişe aýratyn sarpa goýulýanyny bellep, hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygynda halkymyzyň nurany geljegi tarap ynamly barýanyny aýtdy. Soňra Gahrman Arkadamyz Dethanyň germeglerinde yerleştirilen şekiller synlady. Bu kunjung ahaltaka bedegleriniň asyl mekandygyny nazara alyp, Dethanyň bedeg serişdelerinde ahaltaka bedegleriň şekilleriniň öz beýany tapmagy ähmiýetli çözgütür diýip Gahrman Arkadamyz belledi we bu wagtda özüniň öwüt ünneglerini berdi. Şeýle-de bu ýerde binalaryň üçeklerine goýulýan serişdelerin ýol ýakalaryna oturdylýan beton raýaşlaryň görnüşleri görkezildi. Bu serişdeleri ýaşaýyş jaýlaryny we beýleki binalaryň üçeklerini goýmak barada bellenildi. Gahrman Arkadamyz üçeklen we ýol ýakalaryna niýetlenen betonyň hil wagtda ýokary halkara görkezilýärine laýyk gelmeliligini aýtdy. Bu serişdelerin rengi we berkligi ýurdumyzyň howa şertlerine laýyk gelmeliler.